Irak'ın merkezindäki Ramadi şäherinden günbatarda ýerleşýän Halidiýede şaýy söwüşüjüler Islam döwletiniň söwüşüjüleriniň pozisiýalaryny oka tutdular. Bu Irak harbiýetleriniň aýdyşy bilen Bar welaýatyny gaýtadan öz gözegçiligine geçirmek boýunça täze batyşyň bir bölegi bolupdyr. Irak'ın goşunynyň we sünni tire taýpalaryň hem hüjüme goşulanlygy habar berilýär. Emma şoňa meňde resmi beýannamalar öňem edilipdi. Ramadi şäherini eýlemek boýunça may aýynda gylan edilen ozalky hüjümler netijeli bolmandy. Tbilisi'nin merkezinde uly määreke toplandy. Futbol janköýerleri indikaýda UEFA'nyň kubogy uğrunda geçiriljek oýunlara bilet satyn almagy synanşýarlar. 3 adam keselhanaya gidildi we onlar çadam medisina kömegine mätäç boldy. Barcelona'nın Sevilla bilen oýununa tomoşa etmek üçin 22 000 bilet satylýar. Bu dartgynlyk bilet satýan internet saýtda näçe azlygyň ýüze çykmagyndan soň döräpdi. Gürjistanyň polisiýasy dürre ulanyp tertip düzgün dikeldi. Pakistanyň Demirgazak günbatarynda çağalar öz enatalary bilen bilelikde Swat şäheriniň etaty bazarynda ýöriş geçirdiler we Eid bayramçylygynyň dowamında ýara oýunjaklaryň satuwdan aýrylmagyny talap etdiler. 10-njy ýylda geçirilen bu prosesden gatnaşyjylary olaryň sözlerine görä çağalara yaramaz täsir ýetirýän we ýara medeniýetini döredýän dukanlara bir-birden aýlanyp çykdylar. Swat welaýatynda howpsuzlyk ýagdaýy gowulandy, emma ýaragly zorluklar dowam edýär. 2007-2009 ýyllarda regionda Pakistanyň goşunynyň we Talibanyň arasynda güýçli söwüşler bolupdy. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bilen gepleşik geçirmek üçin duşenbä bardy. Gepleşikleriň netijesinde medeni hyzmatdaşlyk we Täjikistana tehnologiýa taýdan ýardam bermek boýunça gulalaşyklara gol çekildi. Narendra Modi'niň bu sapary onuň Orsiýede we birnäçe Merkezi Aziýa ýurduna eden 8 günlük seýahatyny jemledi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.